45-nji ýyldan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym. Bu jelesede sorag-jogap bölümimiz Allah tebarek we taalanyň fazlyndan umyt edip, ki menden hem şu şekilde zähmeti kabul eder diýip inşallah bu jelesende başlaýly. Awalky sorag bu jelesede daşary ýurtdan edilýän soraglar bar. TikTokyň aşagynda başaky risalary ki Allah Taala towfyk qylyp biziň elimizde goýupdyr. Şo soraglara isleg bolýar ki jogap bermeklige. Awalky sorag şy ki adama şefa diýip daşary ýurtlarda bir seri adamlar bar. Adama şefa diýip görseň malyň damak ganyny heýwan damak salýarlar. Şoň damak ganyny ýa Hudaý saklasyn zenananyň aýbaş ganyny şony bedene çalyp beýläk şeýläk çalyp ýa bir parça çalyp Allatagala gorysyn şoň üstüne Kurandan zatdan ýazyp oňa muňa doga diýip berilýär. Biz habarymyz bar, bäzen adamlar ýa Allatagala saklasyn şeýle bir zadyň ugruna düşüpdirler. Otam oňa muny haýsy kitapdan aýtýaň, nirden aýtýaň diýseň, görseň bir kitabyň-da adyny aýdaýar, Ilmül Hawas diýip. Ýa şoňa meňzeş başga bir kitapdyr, iki öz ellerinde bar. Otam sorag şoň üçin musulman doganlarym ki, aýa şeýle bir damak gana indi hop haram zat. Allah tebarek we teala Kuranda näçe zadyň haramlygyny bile getiripdir. Hurrimet aleýkumul meýtetu, ýaňky ölüp ýatan mal, maslyk, damak salmapdyr. Hurrimet aleýkumul meýtetu wed-demu, damak gan. Şu suratynda doňuz. Şu zatlar Hudaý Taala haramlygyny hemmesini bir ýerde getiripdir. Onsoň şol Hudaý Taalaň haram eden zady ki şoň biri damak gan bolsun, şony gelýärler Hudaý saklasyn ony munuň emmanyna çalan kişi bolup, parça çalan kişi bolup ýa ýaňky aýtşym ýalak aýbaşyň zenanaň ganyndan Hudaý saklasyn ki haram gan, şoňa bir parça çelmän kişi bolup, Şoň üstünden Kuran bilen bir zatlar ýazyşdyryp-da, suratynda şyfa bolýar diýip-de, oňa-muňa suratynda bir duýgy bermeklik. Indi sorag şuň üstünde, aýa şeýle bir iş etmeklik dogrumy ýa dogry dälmi we şeýle bir iş etýän adamlaň hokmy näme? Şeýle iş etmekligiň hokmy näme? Bir, şol işi etýän adamlaň hokmy näme? Dykgat ediň musulman doganlarym. Pygamberimiziň öz bir mübarek hadysy bar, ulamalar nakl edipdirler, Pygamberimiz diýýär, Mä ja'alallahu Fil harami şifaen diýipdir. Allah teberek we teala pygamberimiz pygamberimiz aýtýar, Allah teberek we teala haramda şefa goýmady diýýär. Kuranyň özüne Hudaý teberek we teala şifa diýipdir. Ogsa Kuranyň özi şefa bolýan bolsa, suratynda o haramy getiripdir, muň gapdalyndan bar suratynda ýazmaklyk ýa şoňa meňzeş ýazypda çüflemeklik ýa indi bir zatlar musulman doganlarym Bu beýle bir zat külden bir günäkärçilik, bijire adamlaň ýanyna barmaklygyň özi dogry däl. Umumy suratynda şul adamlar ýeke şuparym haram bilen halaly gaçdyryp suratynda oňa muňa şafa ýene bir zat diýip aýtýarlar, umumy suratynda şul adamlar jaduger bolýa, jadu etýärler, jaduger jadugerlik etýän adam we jadu etýän adam we barypda oňa muňa jaduçylykdan üçin doga alýan adam O tarapda bi iman, bu tarapda bi iman. O tarapda imandan çykypdyr, bu tarapda imandan çykypdyr. O tarapda nikasy döwülgili, bu tarapda nikasy döwülgi musulman dogan. Şo taýdan beýle bir adamlaň gapysyndan küllen barmaklygyň özi bir haram, beýle bir iş etmekligiň özi küllen şerigat boýunça ulakam bir günäkärçilik, beýle bir zatlara ebet ýakynlamaly. Eger biz Haýsy bir muşkilimiz derekli doga almaly bolsak, doga ýazdyrmaly bolsak, şol doga aljak ýerimiz Kurandan, sünnetden, şerigatyň öz aýtýan tertibinden Kuran bize doga ýazyp berýän bolmaly we şu suratynda mährem, namährem zatlary raýat edip-de, şerigat ugurda şu suratynda bar ahym bir tertip bar, şolary raýat etýän takwa adamlar bolmaly. Ýogsam başgaki bir gaçdyryp beren adamlar-da Hudaý saklasyn, Öz işanlyk arkasyna daýanyp, ýene bir zat edip, her erkek gaçdyryp, ýene bir zat edip, Usman doganlam, ol adamlaň gatyna barmaklykdan bize hiç bir peýda ýok. Eger-de bir peýda bolaýanmyka diýip-de barýan adamlar-da baryp-da bir özüne peýda bolýar diýip gümän etýän bolsa, o-da diňe bir serpem bir gümäniň gürrüňi, hakykatynda beýle bir adamlaň gatyna barmak dogry däl, musulman dogan. Ikinji sorag namazyň hakynda. Bir musulman doganymyz sorapdyr ki men namaz okýamda aglaýan diýipdir. O namaz okýanda näme diýip aglaýarsyň? Gorkup aglaýan diýýär. Hudaý Tagalaň dergahyna hazyr bolmaklykdan gorkup aglaýan. jennete höwes edip aglaýan, jennetiň nygmatlary hoş bolup, şoňa aglaýan, jähennemiň azaplaryny ýadyma düşüp, şolara aglaýan, eger şeýle bir aglamaklyk bolsa musulman doganlarym, munda hiç bir aýyp ýok. Elbetde, namazyň içiniň gürrüňi-da, namazyň içinde. Namazyň daşynda hop adam hulasa öz zenanasyna, oglan-uşagyna, haýsy bir gamyna, gussasyna şol salam berenden soram şo tursa namazda otyrkaň aglasaň aglarsyň. Emma namazyň içinde diňe hudaýlykly zatlara aglamaklyk barahym dogry bolýar. Şo tursa namazyň içinde sen barahym algyň ýadyňa düşüp, bergiň ýadyňa düşüp, haýsy bir derdiň ýadyňa düşüp, haýsy bir Ýitiren eziziň ýadyňa düşüp, haýsy bir kynçylygyň ýadyňa düşüp aglamak musulman dogan, bu şerigat boýunça dogry däl, elbetde ýaňky suratynda, şerigatyň öz söýýän suratynda göz ýaşlar gelip düşse suratynda aglansa, ol bir Hudaý Tagalaň bir ulakan bir rahmaty şol bendä ýüzlenipdir diýip-de bar, şony şo suratynda düşünmeklik gerek. Ýene bir sorag musulman doganyň soragy, o-da şu ki, ki, ol bir jawan oglan şu gün zeň urdy, soragy şo, ki men metjide bardym diýýär. Awal diýýär türkmen idarasynda metjitde diýýär, köpden köp adamlar barýardy, namazly kändi, dehretli kändi. Bu günki metjit dehret beter suratynda bir zeýiflenigli, gaty bir gaýralyk görünýär, günbe-gün boşap barýar. Aýa şeýle bir ýagdaýdan aýa Hudaýtagala narzamy diýýär-de. Ýa kafirler inheme şu wagt kafirçilik edip, musulmançylygyň üstüne töňkelip, nagadyr-ha zulumlar edip, nagadyr-ha ganlar döküp, yslamyň äleyhissuruna zähmetler çekip, Kuranlary otlap ýene biraz kesip ýerler. Aý Allah teberek we taala şi musulmanlar iki suratynda mesjide gelmän ýerler. Namaz okyman ýerler. Şoňa men kafirler iki gezip ýerler. Aýa şolar şolaň şeýdip gelmesine Hudaý taala narzamy ýa narza dämi diýip sorapdyr. Dykgat ediň musulman doganlarym köp Etigady soraglaň jogabyny Allah teberek we taala Kuranda beripdir. Onsoň şo taýda men size nesihatym şuki Kuranyň terjimesini şoň baradaky manasyny ähli sünnetiň etimatly ýerinden hetmin Allaň okaň ki inşallah taala köpden köp inşallah düşümiz duýgymyz fehmimiz şonuň bereketine inşallah artar gider. Sure-i Gafir bar 24-nji paraň içinde Sure-i Gafir, Sure-i Mu'min-de diýilýär. Şoň onunjy aýatynda ýaňky soraga jogap berlipdir. Ertir kyýamat günde Hudaý Tagalaň dergahyna baramyzda, o tada adamlar ýa imanly bolýar, ýa imansyz bolýar. Şu wagt şu dünýede şeýle. Şu dünýede adamlar ýa imanly, ýa imansyz. O kafirlere kafir bolup imansyz bolup gezip ýörler. Nagadar ady musulmanlar-da bar. Biz olara musulman diýýäs, şol Lä ilahe illallah Muhammed Resulullah diýýär, musulmanlaryň arasynda gezip ýör, bir inkar edip duranok, emma nagadar adamlar bar ki olar Hudaý Tagalaň ýanynda dili bilen men musulman diýse-de, olar Hudaý Tagalaň ýanynda kafir, ki olara näme diýerler? Munafyk diýilýär. Dili bilen men musulman diýip aýtýar-da. Ýüreginde başga bir duýgular bar. Görseň, Kuranyň içindäki zatlary inkar edip gezip ýörler, şerigatdaky zatlary inkar edip gezip ýörler. Osam şol onlanjy aýat, on birlenji aýat, on ikilenji aýat Sure-i Gafir bardaň okyň, şo taýda Hudaý teberek we taala öz narzalygyny aýdypdyr. Kimden? Kafirlerden. Ol ady musulmanlar ki Hudaý Tagalaň dergahyna munafyk bolup barjaklar, şolardan Hudaý Tagala öz narzalygyny aýdypdyr. Näme diýýär? Innellezine keferu yunadawna lemagtullahi ekberu min magtikum enfusekum iz tud'auna ilel imani fetekfurun. Ertir kyýamat gün bolanda, meýdan mähşer gurlanda, nagadar adamlary, kafirleri jähenneme garşy güruh, güruh, jamat, jamat edip sürüp äkitjekler, nagadar Lä ilahe illallah, Muhammed Resulullah diýip, şoňa görä ýaşamany, imansyz giden adamlary jähenneme garşy äkitjekler, şonda Hudaý tebarek we taala tarapyndan bir neda ediljek, gygyryljak diýýär. O näme diýip, şo jähenneme garşy alyp barýan adamlar gaty narza diýýär. Gaty narahat diýýär. Kimden? Özüniň eden etmişinden, özünden narza, töwereginden narza, ol meni gomrah etdi, bu meni gomrah etdi diýip, şu suratynda gaty özünden narza diýýär. Şu suratynda gaty narza bolup duran ýagdaýynda Allah teberek we tarapyndan şu zada neda ediljek, gygyryljak diýýär. Innellezine keferu bişek kafirler ertir kyýamat güni jähenneme garşy alyp barýarkalar ýunadawun neda ediljek, gygyryljak olary näme diýip aýdyljak şolara aýdyljak gürrüň şi lemagtullahi ekberu min magtikum enfusekum Allah Tagalanyň narzalygy ulakany siziň bu günki gün özüňizden narza bolmaklygyňyzdan haçan iz tud'auna ilel imani fetekfurun ol wagtyky dünýede sizi imana garşyn çagyrylýardy, Kurana garşyn çagyrylýardy. Kyýamata garşy çagyrylýardy, siz şol gün köfr etýärdiňiz, inkar etýärdiňiz. Şol gün şu adamlar jähenneme garşy bir ýaka narda Allah tarapyndan elam boljak, Ekberu min maktikum. Allah taala nardalygy ulakandy. Beter Hudaý taala nardalygy ulakan ol wagt siz dünýede imana görä ýaşamaly diýlende, yslama garşy dawat berende siz kabul etmeýärdiňiz diýýär. Şonda adamlar gaty bir ahmyr çekjekler, ýagny, gaty bir ahmak ahmyr çekjekler. Kalu Rabbena emettena isneteýn we ahýeýtena isneteýn. Ýa Rabbi Allah bizi iki tarap öldürdiň, iki tarap diriltdiň. Fa'tarafna bizunubina. Ýa Rabbi Allah biz günälerimizi ykrar etdik. Indi biz bildik imanyň nämeligini, namazyň nämeligini, Kuranyň nämeligini, şerigatyň nämeligini, Hejabyň nämeligini, sünnetiň nämeligini, Ýa Rabbi Allah, fa'tarafna bizunubina, biz günälerimizi etiraf etdik Ýa Rabbi Allah, boýun alýas, fehel ila hurujin min sebil, Ýa Rabbi Allah, bir çykamana ýol barmy, nejata ýol barmy diýip aýtýarlar diýýär. Haý, şol gün adam nagadar perişan boljak bilýäňmi? Fehel ila hurujin min sebil, Allah Taala näme diýýär şonda? Çykmana ýer ýok-da. Zalikum bi ennehu bu azap diýýär. Jähennem agajyny güruh-güruh alyp barýarlar, Zalikum bi ennehu, zalike bi, zalikum bi ennehu iza du'iyallahu kefertum diýýär. Wagtyky bir Allaha garşy siz çagyrylýardyňyz, hemme zat bir Allahyň elinde, şu diňe bir Hudaýa sygynmaly, diňe bir Allaha etikat etmeli, hemme zat şol gudrat Hakyň elinde diýip, Şundan neda berlende, siz kefertum, küfr etýärdiňiz, we ýüşrek bihi tu'minu, Hudaý Tagala şirk getirse, Isaň elinde bir zat bar, Musaň elinde bir zat bar, Uzeýriň elinde bir zat bar, perişdeleriň elinde bir zat bar, olar-da şuny ybadat edilmeli, olar-da laýyga ybadat, olar-da her wagt, her zamanda bizi görüp duran, bilip duran, her ýerde, her zaman çagyrsak, biziň dadyny ýetişip duran diýip şonuň hakynda etigatlar barmyş diýip, Hudaý Tagala näme diýýär, we ýüşrek bihi tu'minu. Hudaý Tagala şirk getirse, siz diýip iman getirýärdiňiz. Siz muşrik bolup geçdiňiz, siz kafir bolup geçdiňiz. Bu günki gün size hiç bir çykmana ýol ýok diýip Hudaý Tebarek Tagala şu tada barahym elam etjek diýýär. Onam şu taýda musulman doganlarym şu günki gün iman getirmeklik gerek. Şu günki gün yslama görä ýaşamasak, Kurana görä ýaşamasak bu dünýäni Hudaý Tagala bir imtihan ýer goýupdyr. I'melu ma şi'tum Halan işiňi ediber diýipdir Hudaý Tagala. Ejaza beripdir. Ýöne narzade. Emma imansyz gitsek, o tak baramyzda Hudaý Tebarek we Taala şo taýda narzalygyny bizden elam etjek. Bu wagt musulman dogan kafyra-da beripdi, musulmana-da beripdi. Namaz okaýana-da beripdi, okymaýana-da beripdi. Dogra-da beripdi, egrä-de beripdi musulman dogan. O zat eke şu ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradypdyr, şoňa iman getirmän kime iman getirmeli? Günümiz Allah Tagalanyňky, Aý şoň elinde, Aýyň ulalmaklygy, kiçelmekligi Allah Tagalaň elinde, ýagyn ýagmaklyk Allah Tagalanyň elinde, kalbyň gurmaklygy Allah Tagalaň elinde, fikriň işlemekligi Allah Tagalaň elinde, diliň aşagyndaky çeşme Allah Tagalaň elinde, depedäki ýyldyzlar Allah Tagalaň elinde, depeden ýagyn ýagdyrýan Allah Tagalaň özi, ýerler ölüp ýatan ýeri direltýän Allah Jelle Jelaluhuň özi, Şol Hudaýy keşlarynyň hemmesini aýlap-dolap dur, şoňa iman getirmäni, şoňa ynanmany nämä ynanmaly ahymy? Näce boldy korona iki korona, älem-jahan nä koronalaň, şoň manahym ýaňky wirusyny üýşürseň, bolasa bir galamyň ýarysy sag boljakkä, şoň eserini gördüle, şoň etişini gördüle, şoň içiň geçirişini gördüle, şonuň gusduryşyny gördüle, şonuň adam öldürişini gördüle, şoňa ynandyla, şoňa ynanyp salamlaryny üýtgetdile, Şoňa münüp banasyň ýüzüni örtdüle, sep-seplerini üýtgetdile, talarlary üýtgetdile, toýlary üýtgetdile, ýaslary üýtgetdile. Şol görünmeýän zadyň eserini görüp, şoňa ynandyla. Ýedi gat asman, ýedi gat ýeri saklap duran Allah jelle jelaluhu, Güni batyryp duran, Aýy batyryp duran, ýagyn ýagdyryp duran, Aý ulaltýan, Aý kiçeltýän, Güne nur berýän, bultlary herekete salýan, ýagyn ýagdyrýan, gije-gündizi ulaltýan, gysgaltýan, hemme zadyň eýesi bolup duran, hemme zady edip duran Allah jelle jelaluhu şol gudrata ynanmany, ahyr sen nämä ynanjak ahym, hi, nämä ynanjak? Sen korona ynandyň, görnenok etýän işiňi görüp, hi, Hudaý ki ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradypdyr, her lähzäň şo bilen, her lähzäň, her damaryň şo bilen, her fikriň şo bilen, hemme wujudyň şo bilen, şoňa ynanmany, sen nämä ynanjak, men heýran wallahi. Zalikum bi ennehu iza du'iyallahu wahdehu kefertum Ertir kyýamat gün şonda, şonda aýdyljak, hä, Allah Tagala şo Alla bir Allaha ynanmaly, şo bir Allaha etikat etmeli, ýüregiňi diňe şo bir Hudaýa bermeli diýlende, şol gün siz kofr etýärdiňiz, we ýüşrek bihi tu'minu, Allaha şirk getirme bolsa siz iman getirip hem kabul etýärdiňiz diýýär Hudaý tebarek we taala, hä, bu gün kun ekberu min maktikum, Siz narda bolýarsyňyz, jähenneme garşy bizi alyp barýarlar, 60 ýyl berdiler. berdiler, 70 ýyl berdiler, inälekemiz yslama görä ýaşamadyk diýip, ebedi jähennemde ýazmalymy diýip şular narza bolýarsyňyz diýýär. Hudaý Tagala elam etjek, şol gün Alla Tagala narzalygy biziň bolup barşyňyzdan gaty ulakandyr diýýär musulmanlar. Onuň üçin Hudaýdan inşallah Tagala Allaha etigadymyzy dogrulaýly, imanymyzy dogrulaýly. Allah Tagala iman etigadyň ýüregiň dogrulandan soňram Allah Tagala amalyňy gözleýär. Diňe Men menä ynanýan diýmek däl-de, belki Hudaý Tagala Innallaha la ýanzuru ila suwarikum we we a'mali we amwalikum Allah Tagala siziň ýüz-gözüňize bakanak diýýär-de. Sakgal, manasy murty barmy ýa murty ýokmy, owadanmy ýa owadan dälmi. Hudaý tebarek we taala welakin ýanzuru ila kulubikum niýetiňi gözleýär diýýär. Näme üçin gürrüň berip dur? Näme üçin porsuş-pas okypdyr? Näme üçin sadaka berýär? Näme üçin salam berýär? Näme üçin bar bag ekýär? Näme üçin bar ýene bir zat diýýär? Allah Tagala amalyňy gözleýär. Ondan soň näme? Niýetiňi gözleýär. Wa a'malikum amalyňy-da gözleýär diýip durýar. Iki zat gerek. Hem niýetiň dogry bolmaly, hem amal dogry bolmaly. Ýöne, aý, men-de Hudaýa ynanýan diýeniň bilen amal bolmasa musulman dogan, Pygamberimiz näme diýýär? El-keýisu men dâne nefsehu we amile limâ ba'del mewt. Akylly adam ol bir adam, Ki, öz nebsini hesaba çeksin, nebsini döwsün, şerigata görä bolsun, yslama görä bolsun, öljekden ölmekden soňra taýýarlyk tapsyn. Wal-ajizu akylsyz adam ol bir adam, men ittebe'a nefsehu hawaha, öz haheşatlarynyň yzynda, öz nebsiniň yzynda, öz ýürek islegleriniň yzynda, namaz ýok, arada ýok, dehret ýok, hejap ýok, şerigat ýok diýip heläk gezip ýör. We temennä alallah, täze Hudaýdan-da hantama, Men jennete girerin diýip diýýär Hudaý saklasyn. Pygamberimiz şoňa akylsyz adam diýipdir. Allah hemmämize towfyk bersin. Ha bir göreýli pitadan musulman doganlarym gelibiljek bolsa. Näme kim? Kerimjan geljek. Elhamdülillah. Wa aleyküm selam we rahmetullah Nur dede. Jazakumullah haýran diýislama kuwat. Sada musulman dogan bir sorag edipdir. Biz bir ýerden eşitdik diýýär. Başga bir ýerden ki insan eşrefi mahlugat. Hop, sorag şu diýipdir. Meger insan ber tamam mahlugat berteri nedar. Garagözüm öz jogabyňy özüň berip dursuň. Öz jogabyňy özüň berip dursuň. Wa laqad kerremna bani Adam. Ýeriň ýüzündäki ýaşap berlen mahluklardan hemmesinden afzal şi adamzat. Şuň ýedi gat asman, ýedi gat ýer, şuň hemmesi ynsandan çürim balak ýazylypdyr. Ynsana kysmet kesip ýer. Otam şo suratynda ynsan eşrefi mahlugat diýenleri şi biziň göze görnüp duran zatlarymyz bar ahy. Mal-gara, ýer-ýurt, bar-ýok kimden çürim? Ynsandan çürim. Daglar-da şeýle, baglar-da şeýle, ýyldyzlar-da şeýle, hemmesi kimden çürim? Ynsandan çürim. Öte şaýat men soragy dogry düşünmedik bolaýyn. Zahyran bir belli bir Hop. Ýene bir soraga baraýly. O-da bir musulman doganymyzyň soragy şi. Men bir zady düşünemak diýipdir musulman doganyň biri. Men bir zady düşünemak. Düşünmeýän zady näme? Yslam dinimizde ahun ady nirden geldi diýip. Sopa ady nirden geldi? Pir ady nirden geldi? Murid ady nirden geldi? Men Kurany okadym diýýär. Kurany okyp Men-ä şu zatlary görmedim Kuranda diýýär. Şuňa näme diýýäňiz ahun aga diýipdir. Dykgat ediň musulman doganlarym. Iňki ulakan ýalňyş şy. Men-ä göremak. Kuran okydym, men-ä göremak. Ahy, meni sen kim ahym ki Kuranyň hakynda izhar nezer eder ýalak. Kuranyň hakynda raý berer ýalak. Kuranyň hakynda men-ä bilemak, men-ä gördüm diýer ýalak. Kuranyň hakynda eger keplemeli bolsa, Kuranyň içindäki manalardan bir mana berip-de millete şu bar ýa ýok diýmeli bolsa, 26 däne ylym gerek diýýär. Hadysyň-da hakynda şeýle. 26 däne ylym gerek, 27 däne ylym gerek. Şo ylym mende-de ýok, bütin Iran zeminde-de hiç kimde ýok musulman dogan. Onsoň sen musulman dogan gelip dursuň Kuranyň bir terjimesini okyp dursuň. O terjimäni täze sen aňyrsynda kim ýazanlygyny-da bileňok. Oň sen görmedigiň aýa delil bolýamy ki, şol seň aýt ýok diýen zadyň şonda ýok bolsun, ýa ýok, öz lafzy bolmasa-da aýa şoň manasy-da ýok bolsun. Onsoň şo taýda musulman doganlarymyza awal başdan şuny dykgat edeýli. Kurany okaýly, düşünmek, düşünmeklige alada edeýli, zähmet çekeýli. Bu däki Kurany barahym hem hiç kim okym molla fat ahun molla okym ýok. Hemmejegimiz okaýaly. Ýöne Kuranyň içinden mana çykarmak bolsa, Kuranyň içinden höküm bermek bolsa, il arasynda bolup duran zatlaryň barahym şony bir elekden geçirip-de bu dogry ýa egri diýmek bolsa musulman doganlarym, oň hakynda ol 26 ile 27 däne ylym gerek. Ýöne sür Alla ýöne bir Kuranyň terjimesini okaýan bilen o zatlara höküm berip bolmaýar. Emma bi musulman doganymyň aýtýan gürrüňi ki sofçylykdan, ahunçylykdan şoňa meňzeş ýene bir zat diýip men ne zat göremak diýýär. Dykgat musulman doganlarymyza biz Kurany düşünjek bolsak fettebi'u sewada azam Pygamberimiz ummatyň köpüne taby boluň diýipdir-de. Köp niräk bolsa ummatda bir bar, älem jahanyň köpi. Hudaý Tagala Kuranda näme diýýär? We in tuti aksara men fil ardy yudilluke an sabilillah. Ýeriň ýüzündäki adamlaryň köpüsiniň yzyna düşseň, sen gümrah bolarsyň diýipdir. Ýeriň ýüzündäki sen şu adam görýäň, näme köpüsi kafir da şuň. Ýeriň ýüzündäki adamlaryň köpüsiniň yzyna düşseň, sen kafir bolarsyň diýipdir. Emma öz ummatynyň hakynda pygamberimiz näme diýýär? Fettebi'u sawada azam, ummatyň köpüne taby boluň diýipdir. Onsoň ummatyň köpi Ki Ymam Azam rahmetullahi aňyrda sahaba aňyrda pygamberimiz şo-da arka-arka gaýdypdyr. Şu wagt 1445-nji ýylda gepýär hijretden. Şuň içinde sopçylyk bar. Şuň içinde bar hem muritçilik bar. Şuň içinde beýet bar. Şuň içinde gol bermeklik bar. Şuňa meňzeş zatlar bar. Onşa aňyrdan gelýän zady Suratynda bar ahym biz ummatyň köp şeýdäk dämi şonuň hakykatyny düşünip bilmesekde şeýle bir zat bar menä hakykatyny dogry aňlap bilemak diýip bar suratynda kenara goýma bolar ýa näçe goýanym bar ahym inkar etmeli bolar ummatyň şol Ymam Malik rahmetullahi aleý Hasan Basri rahmetullahi aleý şol şol ummatyň ulakalary bar da Ymam Gazali rahmetullahi aleý Abdulkadyr Jilani rahmetullahi aleý Mowlana Jelaletdin Rumi rahmetullahi aleý Ibn Teými rahmetullahi aleý Şo suratynda Ibn Kaýym rahmetullahi aleý, şo suratynda Ibn Kesir rahmetullahi aleý, Ibn Juzi rahmetullahi aleý. Şoňa meňzeş nagadyr-ha ula-kolla, şularyň hemmesi toba müşrikler. Şo suratynda pirler barmyşyk, muritler barmyşyk. Ha. Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýhiň öz Mejmuatul Fatawasyny baryp okysaň, şol onki jilt bolsa, şoň iki jildi mahsus sofçylyk hakynda musulman doganlar. Oň diňe sen Kuranda görmesildigiň bar ahym ol muňa delil bolmaýar ki şoň lafzyň özi ýa manasy şonda ýok. Onda bir zat barda özi bir mana barda bir mana. Şu atamany maňa ahun diýerler. Hop ahun pygamber wagtynda barmyş? Ýok. Ahuny kime diýerler? Bir mydar okyp ylma eýesi bolan adama diýerler. Şo zamanda ylma eýesi barmyşykda şolara bir başga bir at goýlupdyr araplaryň arasynda, türkmenleriň arasynda başga bir at goýlupdyr. Şo zamanda pygamber Yzdaçylara ashab diýipdirler. Ýaran diýipdirler, şolaryň öz dillerinde. Şu günki şoňa meňzeş bar hem başgaki bir zamana belli bir adam seçip-de, şoň yzyna düşýän adamlara belli bir at goýulmaklyk musulman dogan, ol bir şerigata ters zat däl. Sahabalaryň arasynda hafyzy Kuran känmişdir. Emma sen şu wagt hafyzy Kuranlara hafez diýip gygyrylýar. Şeýle dälmi? Emma şolaryň arasynda ýokmuşdyr. Çünki şo zamanda hafyzany Kurana hafez diýilmäpdir. Bu günki gün Kuran hifz edenlere hafyz diýilýär, biz şony inkar edeýlik. Şo zamanda molla ýokmuşdyk. Molla diýenler näme? Suratynda bir ahunçylyga ylma zähmet çekmeklige ugruna çykyp ýören adam diýýärler. Çünki şo zamanda mollaň ady ýokmuşdyk, biz şu wagt mollaçylygy inkar etmeli bolar musulman dogan. Onuň şu taýdan bu duýgy dogry däldi, bu duýgy dogry däl. Bir kemal ahymyzda dogry duýgyny biz aljak bolsak, ahun bolsun, molla bolsun, sofy bolsun, pir bolsun, her kim bolsun, şerigatdan At tutup-da millete men din öwretýän bolsa, maňa saňa ölçeg näme? Şol Henefi mezhep maňa saňa her kim öz mezhebi. Her kim öz mezhebinde durup, şerigaty şondan öwrenmeli. O näme diýip, şol mezhep diýenleri biziň dinimiz yslam. Biziň dinimiz yslam, kitabymyz-da Kuran, pygamberimiz-de belli, kyblamyz-da belli. Mezhep diýenleri näme? Gidilinen ýol. Şol Haýrul Kurunda Ymam Azam rahmetullahi aleýh pygamberiň yz ýanynda Kurany hadysy maňa saňa düzüp beripdir dämi? Şu düzülen ýolla ahun bolsun, molla bolsun, pir bolsun, her kim bolsun, şu ýola görä bolsa, o bärde adyň üýtgän eken, muňa barahym bir kelläňi agrydyp durma, şu aňyrda kitaby gözlemeli, bulaň-da bolup berşi kitaba görä bolsa, hä göze sürme. Emma bärdeňkileň bolup berşi kitaba görä bolmasa, adyny her näme dakanda bir musulman dogan ol şerigatda hiç wagtda bir makbul adamlar ola bolup başarmaýar. Ondan şu taýda inşallah taala şerigaty we-de ine penke bar, ona kuler bar, ona lamp bar, ineleke mobaýl bar, ineleke maýogde laptop bar, kompýuter bar, munda liwan bar. Şulaň täzeden täzesi gawy. Şol herki täze çykanda şuň gawsy çykýar. Gawdan gawsy çykýar. Emma diýanata gezek galsa şo gadymkysy gowy. Henefi mezhebiň ulamalary maňa saňa ölçeg şo, elek şo, her kimiň aýdýan etigady, imany, aýtýany düzgüni mezhebe görä bolsa musulman dogan şondan gowy ýoly ýok bize. Öňde bir är-heleý urşupdyr diýýär. Bir är-heleý urşup gazyň ýanyna barýarlar. Ol Gazy maliki mezhep be är-heleý-de gazy maliki mezhep salyp durly gürrüňi, gazy men gyzawat etjek, hawa, Kurana görä, hadysa görä hökmedeýinmi, ýa Ymam Malikiň mezhebine görä diýende, şo zenana akylly zenana mislik, Jynaba gazy, Kurana hökmetme, sünnete-de hökmetme, hadysa-da hökmetme, nämä hökmedeýin, Ymam Malikiň mezhebine, şoňa hökmet, onda nä hormat Hudaý pygamberden göňe çykdymy, onda ýok jynaba gazy diýip diýýär. Hudaý pygamberden göňe çykmadygy hiç kim, ol belli bir gürrüň. Belki diýipdir, Jenab-y Gazy, wele şuň şikesine dykgat ediň. Jenab-y Gazy diýipdir, men seň Kurandan, hadysdan düşünşiňe etimadym ýok, ynamym ýok, men Ymam Malike etimadym bar diýipdir. Şu günki musulman dogan şeýle. Biz nädip mezhep diýeli? Mezhep biziň dinimizde, mezhep biziň dinimiz gory mana bir düzgün. Her kim gelip Kurandan, hadysdan, ýene bir zatdan öz pikirini, öz oýuny maňa saňa düşündiripde din diýip kökelmesin. Sopçylyk at bilen, pirçilik at bilen, mollaçylyk at bilen, doga edýän at bilen, ýene bir zat at bilen, Kuran şoary bilen, hadys şoary bilen öz duýgusyny gelip maňa saňa ol haýrul kurunyň tersine, Ymam Azamyň tersenine, şoň şägirtleriniň tersine maňa saňa din diýip düşündirmez musulman. Düşündirip bilmez aýtýan gürrüň inşallah taala. Pes onda ol atla bamy, atla soran döräpdir. At bilen işiň bolmasyn. Adyna her näme daksyn şo şerigata bir ters bolmasa. Sen gözle şoň amalyny gözle. Şoň bolup ýörşüni gözle. Şony elekden geçireýli. Elegi näme? Henefi mezhep maňa saňa. Şo henefi mezhepde muftabihi kowlla bar. Mezhepdäki bar zady bar etsek, ýok zady ýok etsek inşallah şoň bereketi dünýe ahyretimiz abat bolar. Kim ýalan alýar, kim çyn aýtýar belli bolýandyr. Mezhebe barsaň bar musulman dogan, aldatmarsyň. Meň aýdýanyma gulak as. Mezhepden sorasaň aldatmarsyň. Mezhepden soramasaň Kuran bilen hadys bilen aldaýandyrlar musulman dogan. Mezhepden soran gürrüňini. Ha ahun aga maňa ýazyp ber henefi mezhep diýlendir. Ýazyp berende oňa palaýyny-da kökeşjek men diý. Onam sen şoň ýüzi göz bir göze sen saraly berer özi, soly berer eger alyp barýan ýoly mezhebe görä bol. Bu-da bir sorag biri. Ýene bir sorag musulman doganlarymyzyň eden soragy şu ki, ahun aga tekfir barada näme diýersiňiz diýipdir-de. Tekfir diýen meselesi bir hatyr mesele, möhüm mesele. Başdaky adamlara öý kafir diýmeklik, ýa sen kafir bolupdyrsyň diýmeklik, ýa palan jamata kafirdaý diýmeklik, ýa palan jamata muşrik diýip aýtmaklyk şyň hakynda duýgy näme? Owala dykgat ediň musulman doganlarym, şehe görä bir sürşenjek ýer. Pygamberimiz aýdypdyr, Haýsy bir musulman başga bir musulmana kafir diýip aýtsa diýipdir, şo kep birden birine barar diýen gürrüň aýtýar. Eger men, nauzubilla, şo bir adama kafir bolupdyryn diýsem, eger şol adam çyndan bir iş eden bolsa, şo kafir bolan bolsa, onda şo kafir bolupdyr. Ýok, meň aýtýan kepimde ýalňyş bolsam, ol kafir däl bolsa, Pygamber şo kep özüňe urdy, özüňi kafir etýär, özüňi imandan çykarýar diýipdir. Onuň şo taýdan awwal başdan-a şyň hakynda gaty bir gorkmaklyk gerek, başga bir adama kafir diýmeklikden we başga bir adama muşrik diýmeklikden. Bu bir mesele. Ondan soňra-da bolsa dykgat ediň, küfrüň meratebi bar, şirkiň-de meratebi bar. Nagadar zat şerigatda küfr diýlipdir, kafir diýdigiňde, nagadar zat şerigatda şirk diýlipdir, muşrik diýdigiňde. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Her bir kofre kafir diýilmeýär. Her bir şirke-de tarapa muşrik diýip aýdylmaýar. Haman şo ryýa, göz üçin etmeklik şirke bohuda. Allatagala şirk-da, ýöne tarapa muşrik diýilmeýär. Bally, sen bu etdigiň şirk diýilýär. Metjide tewmeklik kofr. Ýöne şol adama kafir diýilmeýär musulman doganlar. Mufti Mehmet Şebi Osmani rahmetullahi aleý, şo Turatun el-Fetawaýy, el Fetawa, galyban Fetawa Osmani, ýa Fetawa Darul Deobandda şuny getiripdir musulman. Ohm şo taýdan görä başga bir adama kafir diýmeklik, muşrik diýmeklik gaty göwräni çekmeli. Emma şu suratda görä biz kime musulman diýmeli? Biz tamam şu Pygamberimiz 73 bölek boljak diýipdir-de, şeý dälmi? 73 bölegiň içinde her kim la ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah diýse, şoňa musulman diýilýär. Ta zaman eken, dykgat ediň ode, Tazam her şu älem jahanda her kim La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip dämi? Şoňa musulman diýilýär. Tazamani ke dinde bir gerek zatlary, zaruriýaty din diýilýär. Dinde bir çyn gerek zatlary inkar etmese, masgara etmese, oýnak etmese, şol adam musulman diýilýär, ähli kybla diýilýär şoňa. Düşündirip bildim näme aýtýan zadymy? Her bir la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýýän adam tazamaniki Dinde bir gerekli zady inkar edip-de, şo dogry basmyrlamasa, şol adam haýsy bir jemaatdan bolsa parh etmeýär, şolara musulman diýilýär. Emma ady musulman bola-bola, gel ahyram bir zatlary etse, ki dogry imana ters barahym, şu dogrusynda Kurany inkar etse, Pygambaryň hadysyny inkar etse, şo suratynda barahym gabyr azaby inkar etse, şo suratynda nauzubilla ertir kyýamatma şefaati ýa şoňa meňzeş zatlary inkar etse, Haýsy bir dinde gerek zady namazy inkar etse, ýa şylaň haýsy biri oýnaga salyp masgara etse, musulman doganlam ol adama musulman diýilmeýär. Welin ki gybla gaçyp namaz okysa. Dikkat ediň. Indi biziň agyda kitabymyz bar. Fykh Ekberiň-de şerhinde-de geligili 572-nji sefhe Nibrasiýan agyda kitabymyzda we 189-njy sefhe Şerh Fykh Ekberde Muallyka rahmetullahi aleýh muallyhyň özi ýazanynda ştada diýýär Ehlul Kyble Kybla Ehli Kyble diýip kime diýilýär? Ýagny Ehli Kyble musulman diýip aýtdygymyzda Ehli Kyble fi islam mutekellimin men yusaddiku bi zerurati din diýipdir. Dinde gerek zatlary tassyk etýändir, kabul etýän adama şoňa Ehli Kyble, şoňa musulman diýip aýdylýar. Emma munda men dikkat edip Femen enkere şeý'en minel zeruriyat Haýsy bir adam dinde bir gerek zatlar barda, şony inkar etse, näme gerek zat? Dinde hemme zatlar gerek zat. Emma şuny birden bir inkar etseň, mustahaby-da inkar etseň, sünneti-de inkar etseň, farzy-da inkar etseň, wajyby-da inkar etseň, şular diniň öz zeruriyatyndan şu gerek bolup duran zatlary inkar etseň, hawa, lem ýekun ehlül kybla. O diýip ähli kybla bolmar. Welew kâne mujahiden bit-taat. Namazy jaýynda, dähreti jaýynda, oradan haja-da gidipdir, emma dindäki bar zady inkar etse, ol adama, ýagny kybla kan bakan bilen musulman diýip aýdylmaýar. We kezalike, şunuň ýaly, men başere şeý'en min emarati tekzib diýýär. Bir belli-belli bir edilýän işler bar, dili bilen keplänak, emma edip duran işiniň özi inkar etdigi, näme, kesüjudus senem diýipdir. Bota sejde etdi. Dili bilen imanym bar diýeniň peýdasy ýok. Wal ihanatu bi emrin şer'i. Şerigatda bar zady masgara etýär, oýnak etýär. Şu dogrudan jak-jaklar şoňa gülýär. Wal istihza'u aleýh. Şol şerigatdaky zady masgara etse, feleýse min ehlil kybla. Welew ki kybla garşy bir namaz okaýan bilen oňa musulman doganlam musulman diýip aýdylmaýar. Goşmaça taýdan külli suratynda biz başga bir adamlara kafir diýmeklikden, muşrik diýmekden dilimizi saklaýly. Hä, haýsy bir musulman köfr etse, şirk etse, bally, seň bu etdiren işiň köfr, bu etdiren şirk, beýtme, günäkärçilikdigini aýdaýly. Hä, elbetde, haýsy bir dinde gerek zady inkar edip duran bolsa, ýene-de, gardaş, Seň edip duran zadyňy men kitapda gördüm. Sen dinde bar zady inkar edip durduň, dinde bar zady masgara edip durduň, oýnak edip durduň, ulamalar şeý diýip aýdypdyr diýip-de, ýene şony bir inşallah süýji dil bilen, bir güler ýüz bilen başardygymyzdan başdaky musulman doganlarymyza düşündirmeklige inşallah ta nätmeli, alada etmeklik gerek inşallah. Hop. Göreýli. Sağdan Dogalam geljek bolýa. Gelip bilenak. Internet diýeniň edenak. Men ýogsam beri getirjek bolýan bolanak. Sada musulman doganlarymyň biri bir etikadi meseläni sorapdyr. Ki mesele-i halky Kurandan kepleseň diýip. Bu gürrüň bu wagt bir ýok gürrüň. Bir zamanda Şol ummat yslamyň awaýylynda bir kep döredipdirler. Ymam Buhary rahmetullahi aleýhiň üstüne fitne oklaýarlar. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýhiň üstüne has fitne oklaýarlar ki, Kurana mahluk diýýär diýip. Göze şu wagt şi mahluk-da. Allah'ın bir söz göze Allah Taala'dan başga älem jahanda her näme bolsa mahluk. Yani ýaradylyp Dyr. Ýaradylypdyr. Hemme zat mahluk. Emma aýa Kuran mahlukmy? Ýa Kuran ýaradylypdyrmy? Ýok, Kuran Allah Taalanyň kelamy da. Şo öze men Amallahun. Şu kep kimiňki? Şu wagt men hamana öze şuny bejersem, muny bejersem, ony bejersem, muny bejersem, muny Amallahun bejeripdir diýilýär, şeý dälmi? Emma men bilen meň kepim başga bir zat däl, bila teşbih Allah Celle Celaluhu. Allah Taalanyň zaty sypaty, Allah Taalanyň kelamy, Allah Taalanyň öz kebi-de şeýle dälmi? Oňam Hudaý Taalanyň kelamyna mahluk diýmeklik bu küllen ähli we jemaatyň agydasyna ters ýaly. Ýöne bir zat bar ýöne hamana sereden bu ýerde Kuran ady. Öz ýazan kitabym şu Kuran bolsa, şu Kuran şu kagyzy bar ine hem şu Kuran şu hatla, şula mahluk diýip aýtsaň, hä munda bir irat ýok. Emma şu Kuran Allah Taala inipdir-de, Allah Taala kelam nefsisi bolup, oňa mahluk diýmek musulman dogan bi gaty bir, ýagny ähli sünnet wal jemaatyň tertibinden küllen mana hem çykmaklyk we onda bir ulakam bir gomrahy. Hop, jazakumullah we aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Bir bes mirasdan sorapdyrlar. Hä. Tada musulman doganymyzyň soragy şu bolagly, ýer galagylýar-da. Miras bolup ýer galypdyr. Ýer galypdyr-da, indi ýer satmak bolupdyrlar. Onsoň bu doganlaryň içinde barlysy bar, ýoklusy bar. Hawa, onsoň şol mitri 40 million bolup duran ýeri bolsaň 10 million diýip aýtdy. Näme diýip, şol miras-da diýip aýtdy. Musulman doganlaryň şerigat boýunça şeýle bir iş etmeklik halal däl. Sen baryňmy, doganmyň, aljakmyň, miras saby diýip, sen muny arzan aljak bolmaklygyň munyň aslyny dogruda näme diýip, şu kesekiň maly, seň malyň däl ki bu. Dädeňden ýetipdir, saňa-da halal, oňa-da halal. Şu wagt şoň maly şo. Eneňden ýetipdir, şol waryslaň maly-da. O sen werese diýip barýarsyň o suratyny oň gyýmatyny kemjek bolmak musulman dogan. Bu maly sen haýsy bir oýnak edip alanyň bilen musulman saňa halal bolmaýar. Sada musulman doganlam musulmanlar eken musulmançylykda ýaşap diýerler. Görseň bular mulhit bolýarlar, dinden çykýarlar diýerler. Şolaryň hokmy näme? O kafirler eken kafir bolup ýaşap gezip diýerler, görseň musulman bolýarlar. Olaryň hokmy näme? Dikkat ediň musulman doganlarym, Allah tebarek we taala bir fazly bar, bir adly bar. Meni seni musulman içeri maşgalada dünýä getirdi. Bu Hudaý taala fazly. Köp adamlar şu wagt şu fazlyň gadryny bilmäni, ol Hudaý taala manasyny din diýeni inkar edip, kafir bolup gezip ýörler. Allah taala bizi fazlyna salypdyr. Emma olar iki kafir ýurtda ýaşap gezip ýörler. Gelipdirler bara takyk edipdirler, zat edipdirler, her bir suratynda. Aslynda kafir dünýeden geçsin şola. Hudaý Taala olara zulum eden zady ýok. Allah Taala olary-da adlyna salypdyr. Hem sen şu wagt görýäs-de, nagat kafirler näme bolýar, musulman bolýar. Bizem şu taýdan inşallah bir tewekkül Allah Taala edeýli, berlen fazlyň gadryny bileýli, bilmäni gynansak-da dinden çykyp bereli bar. Ol adylynyň Hudaý Taala manasyny gadryny bilip-de, takyk edip şu suratynda musulman bolup beren musulman doganlarym köpden köp bar elhamdülillah. Tada Hazreti Omar razyýallahu anhu suratynda meýdan jeňde Ohotda gaçypdyr, bir zat etdi diýip bir gürrüň ýaýradylsa mezarda näçe ýyl mundan onuň gürrüňi soram men öten agşam öňki agşamda bir ýerini story edip goýdum. Inşallah ýamaşadan kitap bolup ýazaýyn. Onuň hakynda ol men gürrüň beren şojagaz welaýadiki şo hatada şoň hakynda gürrüň berýä. Şol on million jaýza goýupdyr. Şol on million bu wagt ol ýüz millionda bardy ol. Heniz-de maňa berenak şo. Men muny taryban bir iki ýyl-a boldy gürrüň berende. Syfraň başynda oturan ýerinde türkmen ammardan goýberýä diýýä-dä bilýäňmi? Ammardan goýberjegiň goýberdi, emma soňam yzyny ýygnap başarmaz diýdi. Hop. Hadi musulman doganymyzyň gürrüň mirasdan derkul göze dykgat musulman doganlarymyza mirasçylykda elçi mirasçy arasynda adyl bilen kitabyň aýdanyna görä bolmasak haýsy bir oýnagy oýnasak açyk gürrüň haramdyr alan zadyňyz. Ol bokurdan bu dünýä dogry geçmer o dünýede bar ahim gaty oňuna Tutular musulman doganlar. Haram iýip gezsek haýsy bir suratynda miras bolsun haýsy bir zat bolsun. Musulman doganlar haram iýip gezsek okan namazyň tutan arazaň hiç zaman kabul bolmaýar. Ahyrda bi iman gitmeklige sebäp diýýär Hudaý saklasyn. 5 ýyllyk dünýä aldanmaýlyň. Her kim öz hakyny öz jaý-janyna bereliň. Bu tada Gafurjan bir zat sorapdyr. Bir-biri bilen uruşýar. Onsoň hulasa ol muň gulagyna urýar, burnuna urýar, gözüne urýar, haýsy bir ýagdaýda. Datga barýar, datgaň üstünden diýet alýar. Halalmy? Eger reşwetsiz, keleksiz, oýun salmajak, eý datga baryp, datgaň düzgünine görä bir gyýmat belledi billa oňa, şoňa görä şu suratynda diýet alsaň, eneň süýdi ýaly halal, onda hiç bir aýyp ýok. Sada musulman doganlaryň biri bir zat sorapdyr. Ki biz umum musulmançylyk näme diýdi ki munafyk bolmaýly. Musulman doganlarym munafygyň alamatlary bar. Oşa suratynda alamaty munafyk. Men şoň hakynda bir jüdägene beren gürrüňim de bar. Munafyklaryň alamaty diýip. Şorada inşallah story goýaýyn ýa aparatyma man suratynda rahnamaýy edeýin. Inşallah şo gürrüňlere gulak asyň. Inşallah köpden köp peýdalanarsyňyz inşallah taala. Günah efe bar. Muny düşünmedim aýtýan zadyňy. Düşünmedim. Hop. Adam Şahap diýen bir pälwan geljek bolýar, göreli gelibilýär. Hop, bareli başky soraglara musulman doganlarym eger çatyşyp gelibilseler beter gowy. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şy ki, Ahun aga diýipdir, ýeriň ýüzünde iňki suwlaň gawusy haýsy suw? Ho belli bir zat, zemzem suwy. Zemzem suwdan bereketirräk, gawurak suw barmy? Ha ulamalar bar diýipdirler. Haýsy suw? Ol bir suw ki, Pygamber aleyhisselam bir ýerde bir suwsuzlyk bolýar, şony bedreleri aňmaly getiriň diýipdir, şurada barmaklarynyň arasyndan şeýle suw çogup-da bar hem tamam jemaat Allanyň emrine ganypdyrlar, şo suw zemzem suwdan-da suratynda erzişli, gyýmatly, afzal demekdir. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şy ki, aýa emmanyň derleýä, emmanyň derlände dähletiň pozulýarmy diýipdirler. Dykgat musulman doganlar, muny umumy musulmanlar bilýär ki, emmanyň derlände dähletiň pozulmaýar. Elbetde men Bir kitapda gördüm, Muftabihimi ýa Muftabihi dämi, şoň aňyna ýetip bilmedim. O-da şu ki, bir adam daimul hamr, hemişe arak içip gezipdir. Fakat içgisi arak. Şol adam derlese, şoň derdi-de haram, derlese, şoň dehret-de pozýar diýipdir. Waý bu hal adam şol adamyň halyna. Eger şu öli alsa, maslyk bolasa, ol Hudaý saklasyn o niräk barar hi? Şu wagt ulamalar hemişe daim ol hamr, arak içip ýören adamyň deri, imany der çykýar, şoňa haram diýipdirler. Dehredini-de pozýar diýipdirler. Waý bahar şol adamlar şeýle bir ýagdaýda öli alsa, olaň ýagdaýy näme bolar Hudaý saklasyn. Ýene bir sorag şuň üstüne, ki, wagtyki Allah tebarek we taalanyň özi Kuranda, A'raf surasy bar 180-nji aýatynda, Hudaý Taala şeý diýip aýdypdyr, ki, Welillahil esmaul husna fed'uhu biha, Allah üçin bir Allah Taalanyň bir owadan atlary bar, şu owadan atlary Allah Taalany şo bilen çagyryň diýip dur diýýär-de, näme üçin başga zatlar bilen Allah Taalaga başga zatlar bilen ýüzlenýär diýip. Düşündirip bilemmi aýtýan soragyny? Inşa öz aýdan elfazlaryny ýazdym da. Wagtyky Hudaý teberek we teala Kuranda 180-nji aýat Sure Araf bir daha okyň. Welillahil esmaul husna Allah Taala üçin owadan owadan atlar bar. Fed'uhu biha Allah'ın şu owadan atlary bilen çagyryň diýýär. Şu Hudaý size sygynjak bolanyňyzda şu owadan atlar bilen sygynyň diýýär. Wagtyky Hudaý Taala özi şeý diýip dur. Başgaky zatlar bilen Hudaý Taala ýüzlenmekligiň näme manasy bar diýip. Eger şu soragçyň sorag maksady şu bolsa, ki biz pirleri çagyrmaly, öwlüýalary çagyrmaly, şehitleri çagyrmaly, ölüp giden adamlary çagyryp-da, sen Hudaýdan diläp gör diýip Hudaýa ýüzlenmek bolsa, bu küllen dogry zat däl musulman doganlar. Şu ölüp giden adamlar ölüp gidipdirler, olar öz jenneti bilen, olar bizden bihabar, bihabar dirini çagyrmak dogry däl, bihabar ölini-de çagyrmak dogry däl musulman doganlar. Iňki gawy tärin delil, şundan güýçli delil ýok, bir delil aýtjak bolýan-da, şu ölüp giden adamlar şu wagt şu biziň bolup berşimizden musulman dogan habary ýok şolaň. Bar oky Sure-i Maide altynjy paraň içindedir. Sure-i Maide başdan aýak 120 aýat. Şu 120-iň 116-syndan bäri gaýt. Hezreti Isa aleyhisselamyň şu taýda dessany gelýär. Ve iz Allahu ýa Isa ibne Merýem, a ente kulte linnâsi ittehidûni we ummiye ilâheyni min dûnillâh kâle subhâneke mâ yekûnu li en ekûle mâ leyse li bihak. Şo zady Isa aleyhisselam sorajak, sen aýtdyňmy? We sen şu adamlara sen aýtdyňmy seni we seniň eneňi ilah tutuldy ýa Rabbi Allah? Men beýle bir zat aýdamak, aýdan bolsam sen bilerdiň. Ýa Rabbi Allah men ol bir zady aýtdym ki şolaň mana hem seň aýdan zadyňy aýtdym. We ýa Rabbi Allah wele şeý diýýär we We kuntu aleýhim şehidem ma dumtu fihim ýa Rabbi Allah şolaň arasyndakam bolup ýörşlerinden habarym bardy diýýär. Felemma tewaffeýteni ýa Rabbi Allah wagtyň meşden ahnyň göterdiň. Gürrüňde kyýamatyň gürrüňi. Ha. Ýa Allah sen şolardan habardar. Men hiç zatdan habarym ýok diýen gürrüň etýär. Dikkat musulmanda onuň özi gabyterin delil şu. Ati Isa pygambar Isa aleyhisselam asmana göterilenden soňram heniz-de diri özi, ölen-de ýok, dördünji tabagada diýýär. Şol bizden habar bolmaýan bolsa, ol ölüp giden adamniki ölüp gidipdirle, ýedi tabagaň deperinde jennet bar, ruhlar şo taýda älä illiýinde saklanýar, olar bizden nähili habarly bolmaly musulman doganlar? Onsoň şo taýdan özi wagty Isa pygamber, dykgat özi şu sada weli de, sada nebi de, sada pygamber de, sada resul de, belki ulul azm bäş täne pygamber sanly Himmet eýesi diýen pygamber Hudaý Taala aýdypdyr. Ulaike ulul, ýagny ulul azm diýip getirýär Kuranda Hudaý Taala şolary. Şu ulul azmyň biri, şu ulul azm pygamber öz ummatyndan meň habarym ýok diýipdi. Özi dördünji tabaka asmanda ol adamlar ki öwlüp gidipdirler, öwülýä bolup gidipdirler, şehit bolup gidipdirler. Olar ho ýedi tabagaň üstünde jenneti görüp ýatyrlar. Men senden näpar habarly bolmaly? Aha musulman doganlarym. Şu Allah Tagalaň şu aýtýan kelamy bar-a. 180-nji aýat Sureýe Araf barda oky. Welillahil esmaul husna. Allah Tagala üçin owadan adlar bar. Fed'uhu biha. Şu Allahny şo bilen çagyryň diýýär. Serezen diýdi öweze. Eý muňa-da bir kyly kaly bar. Öwlüýalar çagyrmaklyga. Ýöne bir Allah çagyrmakda gürrüň bar. Ýok. Emma muňa şirk diýenler-de bar. Kofr diýenler-de bar. Porum-porum fetwa berenler-de bar. Aý iman, akyl näme diýeýin-a. Şyn tagaza etmeýärmikä biz şy hatar ýoly el çekeýli. Hatar ýoly sen inkar edýän aga, gerekýä şu bize diýeli. Wagtyky ulamalar şu kadar höküm beripdirler şuňa. Bu bu kepde meň kepimde däl. Tufagan Reddül Muhtarda-da gelýär, Hendiýede-de gelýär, El Muhitul Burhanide gelýär. Dogry Ymam Azamyň agydasy şy. La ýenbagî li ahadin en ýed'uwallaha illa bihi, eý bi zâtihi we esmâihi we syfâtihi wed-duâl me'dûnu fîh el-ma'mûru bih mâ ustufîde min kawlihi teâlâ, Ve lillâhil esmâul husnâ fed'ûhu bihâ. Eý şu aýaty getiripdir. Ymam Azam rahmetullahi aleýh bir Hudaýa sygynmaly, tewessül etmeli bolsa şoň zatyna, syfatyna, şu bir tewessül etmeli, şol şol has şony öwredipdir musulman doganlarym. Soramda şu aýaty getirýär, Ve lillâhil esmâul husnâ fed'ûhu bihâ. Şu Allata sygynma bolsa şu Allataň owadan atlary bar. Ýa Kuran Pakistany Kuranyň başynda bardyr Huwallahul-lezi la ilaha illa huwar-rahmanur-rahim ýa El-Melikul şu Hudaý ýalbarma şol çagyr özüň şoňa. Şol şol atlar bilen çagyrmaly ýa El-Melikul Kuddusus Salamul Mu'minul ýa El-Muhaýminul Azizul Jabbarul Mutekebbirul ýa El-Halikul Bariul Musawwirul Gaffarul Kahharul ýa El-Wahhabur Razzakul Fettahul Alim Ýa El-Kabidul Basitul Hafizur Rafi'ul Muizzul Muzillus Semi'ul Basir Ýa El-Hakemul Adlul Latiful Habirul Ýa El-Hafizul Hasibul Jelilul Kerimur Rakibul El-Mujibul Wasi'ul Hakimul Wedudul Mejidul Ba'isul Şehidul Hak Ýa El-Wekilul Kawiýul Metinul Weliyul Hamidul Muhsi Ýa El-Mubdi Ýa El-Mu'id Ýa El-Muhyi Ýa El-Mumit Ýa El-Haýýul Kaýýum Ýa El-Wajidul Majidul Wahidul Ahadus Samadul Kadirul Muktedirul Mukaddimul Muahhirul Ýa Awwalul Ahirul Zahirul Batyn Ýa El-Walil Mutealil Barrut Tawwabul Muntakimul Afuwur Rauf Malikel Mulk Zel Jelali wel Ikram Ýa El-Muksitul Jami'ul Ganiýul Mugniýul Mani'ud Darrun Nafi'un Nur Ýa El-Bedi'ul Bakyl Warisul Raşidus Sabur Ýa Allah seň owadan atlaňa sygynýan Ýa Rabbi Allah meň hajatymy kabul et diýip şu Allah Tagala sygynmaly musulman dogan. Şoň özünden galsa bar muň näme? Hemme zatdan habarly, hemme zatdan aga şoň özüne sygynmaly musulman doganlar. Eger birine sygynyp, birine sygynyp sen Hudaýa bar aýt diýmeli bolsa, ine kem kiraman katibin perişde bar. Men kasam içýän şular bar diýip şoň Kuran aýdypdyr. Lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi we min halfihi ýahfazunahu min emrillah. On birlenji aýat, Sure-i Ra'd barda oky. Ynsanyň daş-töwerinde perişdeler bar. Pygamber, 360 däne perişde diýip şoňa hat hat çekipdir. 360 däne perişde men aýdarynda, sen Hudaýa aýt diýip. Näpar eşidip durana men aýt diýmeli musulman doganlar. Goşmaça taýdan Allah Tagalaga sygynmaly bolsa, ýalbarmaly bolsa, özünden gaýry ebet bara hem sygynyp bolmaz. Şu agyda nirden gelipdir ahy bu daýy? Biziň şi türkmen il aramyzda sen şu gadym türkmeniň mara hem sen öz taryhyny okaňda okýaňda ýa şol Haýdyr Alla, Hakdyr Alla diýip duran türkmeniň arasyna şu agyda nirden gelipdir? Ýa-da kim şuda Kadyr Hajy Nemani bar. Men gadym dostum, ýaşuly adam. 70 da ýaşandyr. Dädesi Hiwada okyp gelen Aşyr ahun Nemani. Men Kadyr Hajyň öz agzyndan eşitdim. Dädem otyrdy diýýär, Hiwada okyp gelen ahun şu. Aňyrdan bir näçe ahun geldi diýýär. Oň oturanlaryň biri ýa Behawetdin höýt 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 kafir bolduň diýipdir şoňa. Kimiň näme diýipdir. We-de Hiwada okyp gelen ahun şu. Şolar şeýle bir etigatda meşikki bir Alla sygynmaly. Elbetde biz bu wagt beýle şeýle çagyryp berene kafir diýip duramzak ki, ýöne etýän işiniň dogry däldigini etigadyna görä ki muhtelif suratynda täwil etýärler, şoňa görä berilmeden hem çekilip durýar musulman dogan. Ozam şo taýdan tewekkül ner bolar endişe maýa, gewniňi iberme her haýsy jaýa, barçanyň daýanjy kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma musulman dogan. Söýenjiň daýanjyň bir Hudaý bolsun. Hudaý Taaladan bize mähribanrak, ýakynrak, hafyzrak hiç bir kim ýok musulman dogan. Bu-da bir sorag meni. Kitap ýazgylara baraýyn. Zenana jamaatyň gabrystana gitmekligi musulman doganlarym dogry däl. Tada musulman dogan bir zat sorapdyr. Bir bendäň ady Abdul Halyk diýýär-de. Onsoň şoňa Halyk diýmekligiň günäkärçiligi barmy? Bir-de Hudaý Tagalaň bir has isimleri bolýar. Halyk diýip çagyrmakda günä ýok. Hawa. Allataň bir has isimleri bolýar-da. Şo has isimleri hetmin Abd bilen çagyrmaly. Aman Abdurrahman ýaly. Abdus Samat bar. Abdul Ahad bar. Şul atlary hetmin Abd bilen çagyrmaklyk gerek. Başgaky atlar ynsanda-da bolmaklyk bolýar. Ýagny Halyk ýagny bejermeklik. Hut gel halk edipdir. Ýagny ynsanyň öz bejermekliginde diýilýär. Bilýäňmi? Şu suratynda ol Kuranyň özünde-de halkyň başga bir manasyny endazalmaklyk diýip-de mana gelýär-de. Eger aýaty şu ýadyma düşse, Fetebärekallahu ahsanul ahsanul halikin gelýär-de. Ýöne şonuň üçin ahsanul halikin, halikin ýagny endaze konende diýip-de şo suratynda şoňa mana berýär. Ol bir adama Gawsy haýsy bir Allah Tagalaň adynyň öwünde abd getiriň, Abdulkerim, Abduşşekur. Şo suratynda abdy getiriň, Abdulhalyk bärde hop Kerim diýýäň, Rahym diýýäň, munda-da bir günäkärçilik ýok elbetde. Netijebesi şahide we mubeşşirat şi. Düşünmedim aýtýanyňa owadan. Ofte gyýmet maşyn. Birçi işaretdir musulman doganym bir zat diýjek bolýar. Wele dykgat ediň wele ofte gyýmete maşyn diýip bir zat işaretdir. Seň hamana maşynyň ma näçe bir milliardlyk maşyn münüp ýaň. Hop gelýä gapdaldan bir maşyn maňa süýkeýä bir zat etýä. Hop Barýaň durýaň pulis aga gelýä aga palança harjyň bolýa borjuň bolýa boldum hawa ýa bolanak diýä näme diýip ofte gyýmaty bar muň diýä bu diýä meň maşynyna urup muna girgirini palan saplatdyň muň diýä hawa putasyny dogratdyň hawa bula palança million boldy hawa indi meň maşynymyň gyýmaty gaçyryldy diýä şoňki tesadüf etdir her näme etseň muny tölemeklikde kitapda muňa ýani höküm ýok. Ki şonda almaly. Elbetde bir zat bar-da özi, bagan tarapyň bary bolsa oňuşmaly diýipdir-de. Şon o bende-de ýamanlyk edip şoň maşyna uran zady ýok. O-da ki maşyn wagtlar şturta zerer çekipdir. Ikisi musulmançylykda bir-birini başardygyndan gollap şu suratynda bir kömekçi bolmaklyk gerek. Ofte gyýmata almaly diýýän gürrüň bir musulman dogan ýok. Muňa hokum bermediler. Jazakumullah musulman dogan haýyr doga etdirin dogaň kabul bolsun Nur däde sende putana peýamyň aýraýyn Musulman doganlarym göze palança adam gelmeklige alada etýäňiz men lataş suratynda live gelmekligiňize men klik etýän ki ýöne bolan akda men näme diýin Ştada bir musulman doganymyz iner eken agaýy Safa Asemli Täsfany Bolan ak. Hop baraýly başga bir sorag. Musulman doganlarymyzyň bir soragy şu ki. arak satmaklygyň hakynda aýdasaň diýipdir. Aragyň özi, şerabyň özi kullu muskirin haramun. Haýsy bir mes etýän zat ady geçer zamanly üýtgesin, her näme goý, haýsy bir mes etýän zat musulman doganym pygamberimiz haram diýipdir. Aragyň haramlygynyň hakynda togsanynjy aýat, 91-nji aýat. Allah tebarek we pak kelamyndan Sure Maide altynjy parasyna baryp okasaň, Hudaý taala şo taýda innemel hamru wal meýsiru wal ansabu wal azlamu rijsun pelit zatdyr. Ýigrenmeli zat diýdi türkmen dilinde. Rijsun min ameli şeýtan, şeýtanyň amalyndan gaçyň şondan belkem nejat taparsyňyz diýdi. Onsoň aragyň haramlygy şu suratynda aça-aça gelip. Onsoň haram zady gelip satmaklyk we şu suratyny Hudaý saklasyn başga iki adamyň günäkär bolmaklygy hakynda muň hakynda pygamberimiziň bir aýdan kepi bar. Awala diýipdir, Ummul fewahiş, telekelikleriň enesi diýipdir. Arak, şerap mes etýän zatlar telekelikleriň enesi diýýär. O näzire? Şon şony içse bir adam mes bolsa akylyny elden berýär. Heýwan bilen ynsanyň parhy näme? Akylda. Akylyndan aýrylandan soram ol Adam öldürse öldürenmeli, zynada mubtela bolsa bolanmaly, näme etse edameli. Ummul fewahiş, şol teleklikleň enesi. Ýene bir hadysda gelýär, Ekberul kebair, ulakan günäleň de iň köp ulakanynyň biri-de şu öz jaýynda şi aragaw, şuňa meňzeş içmeklik diýipdir. Ondan soň Pygamber Aleyhisselam bir şi aragyň hakynda on neferi lanet edipdir. On nefer lanet edilipdir. Şerigatyň dilinden, Allah Taalanyň dilinden, pygamberiň dilinden kime? Şu aragyň hakynda. Ha olasana el-hamru, aragyň özi lanet edildi. Şaribuha, içýän adam, Allah Resulyň lanatyna giriftar bolýan adam. We de dykgat ediň, haýsy bir adam, hele erkek fark etmeýär. Pygamber inçeme zatlara lanat diýip aýtdyr. Ýa Allah bagyşla men şeýtan adyny getirmedim. Allah Taala ineme zatlary lanat diýip aýtdyr. Pygamberimiz lanat edip aýdypdyr. Şol Allah Taalanyň bilen pygamberimiň lanatyna girýän adamlar eger şondan toba etmäni ölasa, toba etdi şony terk etmäni ölasa, şol adamlaň biiman etmekligine hiç bir şek ýok ýani adamda. Bir adam terk edilmän ýerem bolsa, ýöne peşiman bolsa, ýalbaryp beren bolsa, sygynyp beren bolsa, Allam umyt bar rahmata salsyn. Hudaý Tagala mähribandyr. Emma ýok, bir adam içip ýe, satyp ýe, araçy bolup gezip ýe, äkidip getirip ýe, getirip gezip ýe, oňa-muňa guýup gezip ýe, ýüreginde hiç bir gynanç-da ýok, haramlygyny inkar edegli, Allaň lanatyna giriftar bolupdyr, ýalandan okan namazy bilen, ony Hudaý Tagala aldap bolar. Pygamberiň aýdanyny aýdaýyn, On zat lanat edilipdir. Bolsa el-hamr aragyň özi, şaribuha içen adam, sakiha diýipdir, şony guýan adam diýipdir. Bäýuha satan adam diýipdir. Satyn alan adam diýipdir. Asiruha şony tykyp zat edip, şony manasyny teýýarlan adam. Mu'tasiruha şony manasyny şony tykdyrýan adam. Şoňa bagşla, şoňa sykylynan adam ki, şoňa bar teýýarlanypdyr. Hamiluha gidip getirýän adam. Wal mahmulu ileý şoňa eltilýän adam, damada garşy alyp barýarlar. We akilun minha temenuha şoň diýipdir pulundan iýen adam. Şu on nefer aragyň hakynda, wiskiň hakynda, şerabyň hakynda lanet edilipdir. Içipdirsiňiz gardaş, toba edeýiň, toba ediň. Dolanmaklyk gerek şerigat ýoluna. Hudaý Tagala Erhamur Rahimindir. Emma bu zatlardan öwürmesek, toba etmesek, şu suratynda bar ahim Hudaý Tagala şerigatyna dolanmasak musulman doganlar. Soňumyz Hudaý saklasyn. Biiman bolarys ýagny. Biiman gider. Allah Tagalaň rahmaty giňdir ýöne Hudaý Tagalaň gahry gazaby musulman doganlar gaty bir güýçli. Hop, ýazgylarda zat ýok. Ahyň bolýar. Emrajan, sende ýaňy bir kitapda men klik etdim, getirjek bolup bolanak. Ýani bagyşla weli. Oglum sagat näçe boldy? Täze bir sagat bolupdyr da. Bu gije bolar esek nätýä görün. Bolar edäými? Şeýlemi? Seniň dişiň agyrýar. Şeýlemi? Başga soraglar kän. Allah sen nesip etse jumma güni inşallah säýeden goýar. Çünki gürrüň biter-de uzak bolanda gulak asmakda gyýrak bolýar. Bu gije inşallah hem-de öňküden-de köpelip barşymyz ýuwaş-ýuwaş. Şu Instagrama girmekde gynaldy-da bilýäň. Indi ýuwaş-ýuwaş açylyşyp barşymyka diýýän. Allah Tagala asan etsin. Inşallah bu gije jelesäni şunda tökedeýin. Başga-da meň ýanymda iki däne sefre ýazygly. Ribaň hakynda bar, karz almaklygyň hakynda bar, suratynda muhtelif soraglar edildi inşallah. Rabbim Allah towfik berse, säý eder inşallah. Erte agşama Akgalada Allah nesip etse hem halka zikrimiz bolar, hem jelsi siret bolar. We hem-de inşallah taala şulardan bir gowy jelese bolar. Birun agşam inşallah başym boşrak. Hatyn diýmän bir zat gelmese inşallah üstüne jelesem goýarys inşallah. Beýlem bolýar. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we.